الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك العقربين واخفض جناحك لمن تبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly hurmatly uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumaga teşrif getiren muhlis mutadayyin musulman biraderler mehmany muazzezler Muhasin sefitler, jewan we nowjewanlar, Perwerdigarymyz fazl-u ihsany, lutf-u keremi ki, ýene hem bir mertebe Perwerdigarymyz bizlerge Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň sabaklaryny aýtmaklyga we eşitmeklige towfyk we hidaýat nesip etdi. Sirat-i Resulullah we taryhy Islamyň 24-lenji sabagy, 24-lenji bahşy huzurlaryňyzda muhtasaran beýan bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nubuwwat risalat berlenden soň ibtidada üç ýyllap pygamberlerimiz hufiýa dawat berdiler. We namazy hufiýa okaýardylar. Sahabalarga hem aýtýardylar ki hufiýa okyňlar. Öýlerinde okaýardylar gizlenip. Ýa dagyň derelerinde okaýardylar. We bir goşarak ýere Kohi Safanyň Safa diýen dagyň eteginde Hazreti Arkam ibn Abil Arkam razyýallahu taala anhunyň öýlerini paýgamberlerimiz medrese gurşadylar. We şol medresede sahaba-i kiramlarga täze musulman bolan şägirtlerine ders aýtýardylar. Yslamy talim berýärdiler, sabak aýtýardylar. Takryban 3 ýyl purra bolandy. Halaça Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge umumy we alaniýe dawatyň ijazaty we hukmy berilmändi. Takryban nubuwatyň, nubuwatu risalatyň üçlenji ýylynyň ahyrlarynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge şul aýaty şerifeler nazyl boldy ki, kablan tilawat etdim. We enzir aşiretekel akrabin. Öz golaý garyndaşlaryňy gorkuzgynyň. Olary din islamga tarap dawat berginiň. Öz kowumlaryňy, inagalaryňy. Daýy-ýegenleriňi, garyndaşlaryňy Allah Tagalanyň azabyndan gorkuzgynyň, butperestligi goýsunlar, kufru şirki goýsunlar, fysku fujurlygy goýsunlar, Allah Tagalaga ybadat etsinler. Allah Taalany ýeke we ýegana tanysynlar. Akaid-i şirkiýeleri, amal-i şirkiýeleri we tamamy af'al-i batylalary terk etsinler. Eger etmese Allah Taalanyň azabyndan gorkuzgynyň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bul höküm nazyl boldy. We enzir aşiretekel akrabin, Eý Muhammet, bu awazy belent aýdyň sallallahu aleýhi we sellem. Gorkuzgynyň sen öz ýakynrak garyndaşlaryňa, ýakynrak kowumlaryňa Allah Tagalanyň azabyndan gorkuzgynyň, jähennemden gorkuzgynyň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şol üç ýylyň içinde kowumlaryndan, garyndaşlaryndan ki olaryň ra'synda Abu Jahal bilen Abu Lahab bardy, bular ketderägidi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dininiň munça peşraft etjegini bilen ýokdular. We Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hasabam eden ýokdular. Şol jähetden üç ýyllap pygamberlerimiz hufiýa dawat berip ýördüler. Ol wagtlarda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul gürrüňlerini eşidip olar istihza we tamashur etýärdiler, oýun ýördiler. Tyryşgantlyk etýärdiler. Mejlis we märekelerde pygamberlerimiziň gaýbatyny etýärdiler. Pygamberlerimiz bilen bile oturan pilläsinde ýüzüne pygamberlerimiziň istihza etýärdi, oýun ýörtüler, amma uran ýokdy, gaty azar beren ýokdy. Näme üçin oňa çelin häli has beter zitligi intiha derejä ýetmänti. Muntaha şul ki pygamberlerimizi onuň gapdalynda musulman bolan gulam sahabalar, garyp sahabalar, We ýeke-tüke baý sahabalary hem bardy, ki bulary hasap eden ýokdular, bularga zabany azar berýärdiler. Ryşkand etýärdiler. Oýnaýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge wagty ki şul aýat-y şerife nazyl boldy, ki sen ýakyn garyndaşlaryňy Allah Taalanyň azabyndan gorkuzgynyň. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem köp oý-çosa gitdiler, bular owal hem meni ryşgand edip ýör, oýnap ýör, gepimi hasap eden ýok. Bulary men jemläp, bir zat diýasam, bular merdimiň içinde meni bihaýsyýet etse, meni şermende etse, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul barada bir azrak oýlandylar ki, nätsemkä? Hazreti Abdullah ibn Abbas Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhudan rivayet ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şul barada oýlanyp, bularynyň özi köp pikirde galdylar. Soň ýene Hazreti Jibril salatu vesselam geldi. Gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdy, Ýa Muhammed, illam taf'al ma amaraka bihi rabbuka azzabaka bin nar. Eý Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, eger sen Allah Taalanyň emrini berjaý etmeseň, Öz kowumlaryňy Hudanyň azabyndan gorkuzmasaň, öz kowumlaryňy jähennemden gorkuzmasaň, öz kowumlaryňa dawat bermeseň, öz kowumlaryň alynda durup, ýüzbe-ýüz bolup, onuň nazaryna nazaryňy salyp, haky eýlan etmeseň, Azzabaka Rabbuka bin-nar, Allah saňa dowzah bilen azap berer diýdi Allahdan nijat. Näme üçin ki sen öz mesulyýetiňi ada etmediň? Mes'uliýetiňi, wezipäňi ada etmeseň Allah Taala saňa azap berer diýdi pygamberlerimize. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Jibril salatu vesselam böyle diýenden soň kowumlar maňa näme diýse şo diýsin. Meni oýnasyn, ryşkand etsin, istihza etsin. Ursun, söksün, katl etsin, nämşe etse etsin diýdi. Teýýar boldular öz kowumlaryny jemläp dawat bermeklige. Owal hufiýe tarykadasy. Hazreti Ali radiyallahu taala anhu aýtýarlar. Fadaani. Ses maňa bäri gel diýdi diýip paýgamberlerimiz diýýär. Hazreti Ali radiyallahu taala anhu ýaş gödekdi. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemge gödekleriň içinde owalyn iman getiren şol 10 ýaşlarynda iman getiren bile şo pilläsinde takryban 13 ýaşlarynda. Paýgamberlerimiz aýtdylar, inim bäri gel diýdiler. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala aýtdylar, men geldim ýanlaryna diýär. Fakala Ses paýgamberlerimiz aýtdylar. Ya Ali, ey Ali diýdi. Innallaha kad amarani an anzira aşirati al-aqrabin. Allah Taala maňa emretdi ki inagalaryň, kowumlaryň gorkuz diýip. Şulara dawat ber diýip emretdi. Fasna lana ya Aliyu şatan ala sa'in min ta'am. Ýarym syr bugdaýy un etdirip gel. Muny öýde nan etsinler diýdi. Bir goýunam soý diýdi. Subhanallah diýip dawat etdi. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu aýtýar. Soň yzyna aýtdy. Wa a'iddi lana ussa labanin. Düýanam sagdanigem Bir tabagam dolduryp süýt alyp gel diýdi. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anh diýär, bu zatlary taýýarladym diýär. Maly soýdum we bir sa bugdaýy un etdim we muny öýdäkilere nan ýapyň diýdim diýär. We Düýäni sagyp, bir ketdeken pyýala bardy diýär. Muny hem dolduryp alyp geldim diýär. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar: Ijma'li bani Abdul Muttalib. Abdul Muttalibiň perzentlerini indi aýdyp gel, çagyryp gel diýdim diýär. Aýtdyr pygamberlerimiz diýär. Pygamberlerimiziň atalarynyň doganlary, atalarynyň doganlarynyň awlatlary Bul ýakyn inagalar şular bolýardy-da. Ataň doganlary we ataň doganlarynyň oglanlary emekileriň we ata dogan agalaryň ana şular ýakyn rişdedarlaryň, süňküň, asabaň şular bolýardy. Şular aýdyp gel, çagyryp gel diýdi diýýär. Soň men nahary taýýarlap Bular aýdyp geldim diýär. Fafa'altu fajtama'u lahu yawma idin wa hum arba'una rajulan yaziduna rajulan aw yanqusun. Bir kem 40 nefer ýa 41 nefer jem boldy diýär. Paýgamberlerimiziň şol çakylygyna, dawatyna. We şolaryň içinde paýgamberlerimiziň ata dogan agalary Abu Talybam bardy, Hazreti Hamza hem bardy, Hazreti Abbas hem bardy, Abu Lahab hem bardy. We bular paýgamberlerimiziň atalarynyň doganlary bolýar. Soň paýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bul goýunyň göşüni bir tabaga taşlatdylar. O nany hem bir tabaga dogradylar. Şu bir tabaga şorbany taşladyp, göşi hem üstüne goýdy. O soň bir bölek göşi içinden aldy, bular hem görüp otyrdy. Paýgamberlerimiz muny alyp, dişleri bilen böleklediänigim tabagyň her tarapyna bir bölek bir bölegini taşlady diýär. Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir mugjyzasy ki pygamberlerimiziň agzynyň luaplarynyň berekedinden, pygamberlerimiziň dişleri degeniniň berekedinden bul taamda bereket boldy subhanallah diýip awaz bilen. Soň muny orta goýdy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem orta getirip goýdular. Soň aýtdylar, Kulu bismillah. Allah Tagalaň ady bilen iýiň diýdi. 40 nefer bir tabaga üýşdüler. We bularyň hemmesi iýdiler. We hemmesi doýdular. Hazreti Ali radıyallahu taala anhu aýtýar. Tabakdaky taam öňki halatynda durdy, syrf elleriniň yzy bardy, kemelmänti diýýär, subhanallah diýiň bawazy bilen. 41 nefer bir tabakdan taam iýdiler. We hemmeler doýynçan iýdiler. Göçdenem doýdular, nandanam doýdular. Amma tabak kemelmänti elleriniň yzyny gördüm diýer, lekin tabyň göşe we nany kemelmänti diýer. Hazreti Ali razyýallahu taala aýtdylar, subhanallah diýip. Bu paýgamberlerimiziň mu'jizesidir. Hazreti Ali razyýallahu taala aýtdy, kasam Allah taalaga eger bir daýaw adam eger şony iýeýin diýse iýip goýup otur diýip, bir adam iýeýin diýse şol tabakdakyny diýip. O diýen bir köp adam däldi diýýär. Amma 41 nefer idi, şonda hem süýşüp galdy tabakda diýýär. We soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem maňa aýtdylar diýýär. Summa kala Resulullah sallallahu aleyhi we sellem. Asqihim ya Ali. Ey Ali bularga şu süýdem getirdi indi içir diýdi diýýär. Faji'tu bizalikal qab fasharibu minhu hatta nahalu jami'a. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala ki piyalany getirdim de bir tarapdan tutdum diýär. 41 neferiň hemmesi doýunça içdiler diýär subhanallahyň bu awazy bilen. Wa hemmesi 41 nefere içirdim. Hemmesi doýunça içdiler. Amma piyaladan süýt kemelmän eken diýär subhanallahyň bu awazy bilen. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň bereketi, mucizesi, keramaty. Hazreti Ali radıyallahu anh aýtdylar, kasam Allah Taalaga we eýmullahi in kana rajulu la yashribu mislahu. Eger bir adam içeýin diýse, iç goýýar ol piýaladaky zady diýär. Bir adama kifaýet eder ýanak zatdy diýär. Amma 41 nefer doýurdy diýär. Subhanallah diýen awaz. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bular taam iýip bolandan soň geplemeklige şuru etjek boldular. Abu Lahab owaldan pygamberlerimize muhalyfatçylyk edip ýördi. Yzyndan tohmat we bohtan et ýördi. Içgaralygy bardy. Zytlygy bardy. Istihza we tamaskur et ýördi. We bu ýerde göwnüne geldi ki, indi bunça ketde mehmandarlygam etdi. Näme diýse, inagalar munuň aýdanyny edip gidase, bul piş gider, biz pes galarys diýdi-de. Bize soň moýsefitlik galmaz diýdi. Bize ketdelik galmaz diýdi. Biz o meýdanda galarys, hemme munuň yzyna ereşip giderler diýdi. Şul bahyllyk bardy göwnünde. Kibru gurur bardy, haset bardy. Hasap etmezlik bardy. Şu günem dünýäni kibru gururu hasap etmezlik ýoýan. Bir alymyň gepine etibar we etimat edileni ýok, hasap etmelikligi sebäpli. Akseren molla-imamlar pahyrlar mesjitlerde talim edip berýärler. Mesjitde gürrüň etmäň dünýewi gürrüň. Berendäniň aşagyna çykyp gürrüň etmäňler. Bäş wagt namaza geliňler. Allah Taganyň ibadatyna enjam beriňler. Napermanlyk etmäňler. Ekseren elhamdülillah imamlarymyz dawat berýärler. Amma Abu Lahabyň syfaty bazı insanlarda barlygy sebäpli hasap etmän kabul eden ýoklar gepini. Bolmasa gepi hak, Huda we Resulyň gepi, Kuran we hadisiň gepi. Amma näme üçin kabul eden ýok, hasap eden ýokdur. Muhammedur Resulullah, Allah'tanyň barhak paýgamberi, Kur'an alyp gelen, hak gürrüň aýtjak. Amma näme üçin kabul eden ýok aýdyň mawazy bilen? Hasap eden ýok. Bul bir ýetim diýär. Bul bir garyp diýär. Men şunuň aýdan edeýin mende diýär. Kibru gurur bardy ýüreginde. Ikilenji haset bardy. Işi köýýärdi ki, men meýdanda galaryn, bul öňe düşüp gider. Hemme şunuň aýdanyny eder. Meni bir adam çakylygyny aýtmaz soň. O işigagda oturyp gaýdaryn. Maňa bir adam dawa jenjelini paýsar etdirmez soň. Munuň aýdany aýdan diýeni diýeni bolar. Bul menden kiçjik bolup, garyp bolup, ýetim bolup öňe düşüp gitse, maňa näme galar soň gyşlakda? Haset etýärdi, içgaralyk etýärdi. Şol jähetden şul iki sypat munda bardy, bul halak boldy. Tamamy moýsefidu jawanlar. Bul kyssay taryhydan, Muhammedur Resulullanyň syratyndan we onuň muhalyfatçylyk etýän hatda inagasy bolsa hem, olaryň taryhlaryndan sabak alyň, kibru gurury ýüreklerden çykaryň. Hudaý nahasta kibru gurur ýürekde bolsa, Möwlewiniň hem aýdanyny edesimiz gelmeýär. Mollumamyň hem aýdanyny edesimiz gelmeýär. Ýaşulynyň hem aýdasyny edesimiz gelmeýär. Şul kibru gurur halakatga sebep bolmaly Abu Lahab şekilli. We içgaralygy ýürekden çykaryňlar. Hudaý Taala her kime iki kowmuňyzdan, ilagaňyzdan ylym beripdir, tajy seriňiz. Nury çeşmiňiz onuň özi. Ha onuň özi sizleriň ogluňyz hatary bolsun. Eger aldyňdaky gul bolsa waly, göňülni kinesiden aýla haly. Sofallaý rahmetullahi aýtýar, eger seniň işigiňde hyzmat edip ýören guluň özem Huda izzet berip, eger onuň o sahibi mansap bolsa, sahibi ylym bolsa, köňülni kinesiden aýla haly, ýüregiňi kine we içgaraçdan haly et diýýär. Onuň aýdanyny etginiň, onuň ehtiramyna kaýyl bolgunyň, ony täji ser aýlandyrgynyň eger kamýap bolaýyn diýseň. Hazreti Hamza, Hazreti Abbas pygamberimiziň atasynyň dogany, agasy. Amma pygamberiň dawatyny kabul etdiler. Meniň inijanyma pygamberlik berlipdir. Bul pygamber resul bolupdyr, muňa Kuran nazyl bolupdyr. Eý inimjan, men seniň hyzmatyňda, sen meniň öňümde, men seniň yzyňda diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Kamyýap boldular. Radiyallahu anhum we radu anh. Allah ondan razy boldy. Olar Allahdan hoş boldy, jennetil firdawsa ýetişdiler. Abu Lahab aýtdy ki, men durka inime näme diýdi. Men durka bu ýetim o garyba näme ki muňa Huda paýgamberlik berip diýdi. Maňa näşe paýgamberlik beren ýok diýdi. Nauzubillah. Zordan aljak ekende o paýgamberlik. Men laýykdym paýgamberlige diýdi. Malym bar, döwletim bar, serdarlygym bar, mansabym bar, kökim bar, kowumyň içinde izzet we abraýym bar. Men näşe paýgamber bolam ýok, ýetim paýgamber bolýar diýdi. Garaň kibr gurur ynsany halak etýär aziz kowumlar. Hop, bu ýerde pygamberimiz geplejek boldy, Abu Lahabyň göwnüne geldi ki, eger gepleýärse, hemme inagalaram aýdan edip, munuň yzyna düşer o, men meýdanda galaryn, böküp turdy-da jaýyndan, Aýtdy ki, kowumlar, inagalar, garyndaşlar, Muhammediň jadusyny gördüňizmi diýdi. Bir tabak nany 41 nefere boldurdy, bir pyýala süýdem 41 nefere ýetişdirdi, ýaňy göşi dişläp taşlap otyrdy, daş-töwereklerini jadu edip otyrdy çöpünden diýdi. Hemmäňiz jadu etdi, turuň, turuň jaýyndan, eger turmasaňyz kelläňizi aýlar diýdi. Turuň diýdi. Hemmäni turzup örledi, goýberdi, pygamberlerimiz gepläp bilmän galdylar. Tahripgerlik etdi. Islama teşşürdi. Pygamberiň dawatyna teşşürdi. Garaň ahyrynda şu rakam bir halak boldy ki, haly bahaýr inşallah. Kyssasy uzyn aýdyp bererin. Heýran-heýran galarsyňyz Hudaý Taala nädip halak etdi? Nä rakam reswa etdi Allah Taalanyň özi? Pygambere mukabyl boldy. Kurana mukabyl boldy. Hadisi Resulullah mukabyl boldy. Islamu, dinu, imanyna muhalif boldy. Nä rakam halak boldy? Özi hem halak, awlady hem halak, aýaly hem halak. Hanedan taba boldy. Tabbat ýada Abi Lahabin sure hakynda nazy Hudaý Taala aýtdy ki, men muny halak etmän goýmaýaryn diýdi. Meniň pygamberime bir adam mukabyl bolsa, men dünýäde hem tamamy merdimiň ortasyny reswa edip halak ederin, ahyretde seýesla naran zata lahabin. Ýalpyldap duran dozahyň oduna eltip men muny tykaryn diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýiň baba. Hazreti Ali razyýallahu ta'ala aýtýar, Pygamberimiz gepläp bilmän galdylar diýär, hemmeler turup çaşy gitdi gülüşip gülüşip diýär. Birazrak gyşgantyp gürrüňlerem aýtdy dänigim, bul jadugerlik etdi billeriň hemmämizi 41 nefer bir tabaga doýuryp, bir pyýala süýdem 41 nefere doýuryp. Bul kaýsy bir ýerden jadugerlik öwrenip gelipdir. Ýene munuň ýanyndan aýlanamaň, kelläňizi aýlaýamasyn, ýene ata-babaňyzyň dininden çykarjak özi bul sizler diýdi dänigem, hemmesini turzup goýberdi örläp. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Ali razyýallahu ta'ala anhu aýtdy ki, bu günä bolmady, gel erte ýene çakylyk et diýdi, subhanallah diýin. A, biziň pygamberimiz bahimmetdi, bagaýratdy. Haýsy bir adam muhalyfatçylyk edeni bilen haky goýmaýardy. Öz wezipesine dowam berýärdi. Bu gün bolmasa erte, erte bolmasa biri gün, biri gün bolmasa soňky gün hak kamýap bolmaly. A, akidesi puhta şol jähetden Pygamberlerimiz Hazreti Ali aýtdy, gel bu gün bolmady, erte dawat et diýdi. Ýene bir goýun soý diýdi. Ertesi ýene bir goýun soýdum diýer. Ýene düýäni sag keldim. Ýene ýarym syryp bugdaýy degirmende ügäp un etdim diýer. Wa ýene çagyrdyk diýer. Çakylykdan galmýardylar. Ýene jem boldy 49 nefer ýa 41 nefer diýer. Şol neferler ýene geldi diýer. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Ýene öňki şekilli bularyň öňünde bir tabakda taam goýdy. Bularyň garynlaryny doýurdy. Wa bulary süýtden doýurdy. Bulary nandan doýurdy. Bularga mizbanlyk etdiler, mehmandarlyk etdiler. Ýene hem ahyrynda ikilenji gün Abu Lahab ýene bir ryşgantlygy tapdy dänigim, hemmäni örledip goýberdiler, pygamberlerimiz gepläre nobat bermedi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu ta'ala aýtdylar ki, üçlenji gün inim ýene dawat et diýdi. Howsalasy nihaýat zyýatdy. Halimtylar, burdubartylar, bahimmetdiler, himmeti köp belentdi. Eger biz usullar bolasa, şu bir çakylykda, eger gepimizi eşitmän turasa, ömür ha ömür çagyrmaýar şol adam soň. Gün bir bolsun, Muny çagyryp getirsem gepe gulak asmasa, goýun soýup garnyny doýursam gepe gulak asmasa, gün bir bolsun diýerdik-dene. Amma biziň pygamberimiz ol Allah tebarek we taala tarapdan onuň kalplary hilmu hawsala we burdubarlykdan doludy. Üçlenji gün ýene aýtdylar ki, inim, çakylyk et diýdiler. Üçlenji gün goýunyň bir art aýagyny akeldik diýer. Bir arda ýagyny gassapdan. Wa muny bişirdik diýip. Şol bir pyýala süýt ýene sagdyk diýip. Taam taýýarladyk. Wa üçlenji gün taam iýip bolandan soň paýgamberlerimiz fawran jaýlaryndan turdular dänigim. Abu Lahab gepi şuru etmänkä paýgamberlerimiz öz pişnihatlaryny orta taşladylar Subhanallah diýiň bawazy bilen. Allah Taala üçlenji gün paýgamberlerimize pursat we mowky berdi. Duşmany hamuş etdi. Paýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Owal bilen duşmanlaryň muhalyfatçylygyndan gorkýardy. Şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem jaýlaryndan turup owal bilen aýtdylar ki, Inagalar, maňa Allah Taala pygamberlik berdi, risalat berdi, Kuran berdi. Amma merdim maňa muhalyfatçylyk edip ýör. Bir mahdut neferden başga adam musulman bolan ýok, iman getiren ýok, hemme meni oýun ýör. Ryşkand etýär. Hatda maňa ezýet berýär. Eger men şehit bolasam, meniň yzyma kim warys bolup meniň ähli-owlatlaryma garaşjak diýdi şul doganlaryň içinde diýdi. Hemmesi aşak garadylar, biri kelle götermedi. Hazreti Abbas bilen Hazreti Hamza bu iki agalaram o filan musulman bolan ýokdy. Bular turjak boldular. Amma وسكت العباس خشية أن يحيط ذلك بماله Hazreti Abbas radıyallahu anh gorkdular. Aýtdylar ki, men turup bir zat diýsem, ýene bir müşkül bolarsa, menem ortada derbeder bolamaýyn. Bularam hamoş galdy, Hazreti Hamza radıyallahu anh, bularam hamoş galdy, häli bular musulman bolan ýok. Hiç kim turmady diýýär, Hazreti Ali razyýallahu taala 13 ýaşlarynda diýýär, 41 neferiň içinde böküp turdum. Jaýymdan diýýär. O aýtdym ki, ýa Resulallah, eger size şu diniň we Kuranyň ýolunda bir zat bolasa, ta ahyr katreý hun men siziň yzyňyzda bar diýip diýýär, subhanallah diýip bagwady. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, arkasyna tap başladylar, sen meniň inim bolýarsyň. Sen meniň wepadarym bolýarsyň. Awwaldan iman getiren maňa sen. Sen bol warasatu, bol difany enjam berersiň diýdiler dänigim. Barakallah aýtdylar öz inilerine. We soň ýene garyndaşlaryna, kowumlaryna garap aýtdylar. Ýa Aly Abbas, Ýa Aly Abdulmuttalip, Ýa Aly Abdymanaf, Eý, garyndaşlarym, eý, inagalarym, men sizlere şu rakam bir ýagşylygu, haýru kamýaplyk alyp geldim ki, hiç bir jowanyň özi öz kowmuna o rakam kamýaplyk alyp gelen däl diýdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Men sizlere dünýä we ahyratyň haýryny alyp geldim diýdi. Dünýä we ahyretiň izzet we abroýyny alyp geldim diýdi. Soň yzyndan aýtdylar, Gorkuňlar Allah Tagalaň azabyndan diýdi. Allah Tagala maňa emr etdi sizleri gorkuzmaklyga. Allah Tagalaň azabyndan gorkuň, jähennemden gorkuň, dünýäniň musybat we bela we afatlaryndan gorkuň. Butperestligi goýuňlar, kufr we şirki goýuňlar, fysku, fujuru, fasatlary goýuň, Allah Tagalaga iman getiriň. We meniň paýgumberligime iman getiriň, Kuranga iman getiriň diýip, öz inagalaryna üçlenji gün paýgumberlerimiz dawatlarynda bularynyň özi nesihat etdiler we bularyny Allah Tagalaň azabyndan gorkuzdylar. Bular şo diýenden soň üçlenji gün ýene hem paýgumberlerimiz şol üç gürrüň aýdandan soň Abu Lahab jaýyndan turup aýtdy ki, bizler-hä ata-babamyzyň dinini seniň üçin goýbermeýäris diýdi. Nauzubillahi min zalik. Häýle şol iniň bar ýanyňda. Abu Talyba garabam aýtdylar ki, iniň aýtýan gepine gara. Munuň özi saňa seniň üstüňe seniň ogluňy reýsu hakim dikläp otyr. Şuňa itaat ediň diýip aýtýar. Bizleri haru zelil edip otyr. Wa bizleriň ata-u babamyzyň dinlerini, mazhablaryny betläp otyr. Şuňa bizler iman getirerismi? Turuň örlän jaýlaryňyzdan diýdi. Ýene hem üçlenji gün hemmesi örläp gaýtdylar. Amma paýgamberlerimiz dawatlaryny berdi. Haky elan etdiler. Wa mes'uliýet-u zimmedarlygyny ada etdiler. Ana soň paýgamber sallallahu aleýhi we sellem Bul wezipäni enjam berenden soň, Allah tebarek we taala tarapdan ýaňdan aýat nazyl boldy ki, Fasda bima tu'mar we a'rid anil jahilin. Sen indi ho-o çarraýlara, merkezlere baryp, daga çykyp, umumy mejlislerde barda elan et diýdi. Indi diýdi, awwala-ha öz familiňden şuruw etdiň. Üç ýyllap huflat, hufiýa dawat berdiň. Ondan soň inagalaryň kowmy-garyndaşlaryňy çagyryp, üç günläp dawat berip, bulary jemläp mehmandarlyk edip, bularga sen Hudaý Tagalaň azabyndan gorkuzyp dawat-u tablyg edip berdiň. Indi ammyý merdimge dawat ber diýip Pygamber sallallahu aleýhi wesellemge bul aýat nazyl boldy. Soň pygamberlerimiz Köhi Safaga çykyp gygyrdylar, tamamy gyşlakdakylary jemlediler, Bahaýr enşalla onuň wakyýasyny aýanda juma aýdyp bereris. Aziz kowumlar! Aziz moýsefitler, mehmany muazzezler, jowanu nowjawanlar, bul wakyalardan malum bolýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dini yslamyň hyzmat we dawaty üçin janlaryny masraf etdiler we kafirleriň her now istihzalaryny berdaşt etdiler we mehmandarlyk etdiler, mallaryny masraf etdiler. Her kimi ki muhalyfatçylyk etdi ol halak boldy. Bizlerge hem bul bir ketdeken sabak ki, bizler hem öz Pygamberimiziň Söwer Pygamberimiziň dini üçin baýatki istada bolsak, amada bolsak, difager bolsak, janymyzy, malymyzy, ahli-awlatlarymyzy öz Pygamberimiziň ganyny döküp, janyny berip, bizlere neşir edip giden dinine hyzmat etsek, taki kyýamat gün Muhammedur Resulullah we onuň sahabalary bilen Jennetul Firdawsda duşarymyz ýanak. Allah Taala hemmelerimizi muwaffak etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinana we sellim imanana we zeýin ahlakana we sebbit akdamana we ensurna alel kowmil kafirin bi rahmetike ya.